Döwlet edaralarynyň işgärleri we okuw jaýlarynyň okuwçylary indi öz ýanynda buýan köküniň şiiretini götermeli bolarlar. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä şoňlar bu talap bilen hususan da Liwap vilayatynyň ýaşaýjylary ýüzbe-ýüz bolupdyr. Koronawirusa garşy göreşmek üçin ötümlükleri ulanmak initsiatiwasy ýurtda COVID-19-uň ýokdugyny aýdýan prezident Gurbanguly Berdimuhammedow degişli. Liwap vilayatynyň resmiýetleri, büdjet işgärleri we okuwçylar buýan köküniň şiiretini öz ýanynda göterýän derman gapyrjagyna girizmeli edilipdir. Bu arada 11-nji ýanwarda habar beren habarçymyz täze talabyň hökmanydygyny aýdýar. Hususan da Farap etrawynda yerli büdjet guramalarynyň işgärlerine talabyň ýerine ýetirilmedik halatynda olaryň işe goý berilmejegi barada duýduruş berilipdir. Mektep okuwçylaryna hem şoňa meňzeş talap göz öňünde tutulýar. Gyşky diň jalyş gutarandan we 18-nji ýanwarda okuwyň täzeden başlanmagyndan soň her bir okuwçynyň ýanynda bolmaly derman gapyrjagynda buýan köküniň şiiretinden başga da antiseptik, 5 lukmançylyk maskasy, oksalin maze we rezin ellikler bolmaly. Bu talaplaryň ýerine ýetirilmedik ýagdaýynda mugallimlere käýinç we enatalara jerime salynar. Täze talap döwlet baş tutanynyň buýan köküniň COVID-19-a garşy peýdalaryny öwrenmek barada ýaňy ýakyn eden buyrugynyň ýa-da gabat geldi. 25-nji dekabrda Türkmenistanyň prezidenti hökümet maslahatynda buýan köküniň koronawirusa garşy görüşde täsirli derman bolup biljekdigini aýtdy. Gurbanguly Berdimuhammedow şonda az mukdarda kök ekstraktynyň koronawirusu ýok etmäge kömek berýänligini bellidi. Ondan prezidentiň teklibi esasında ýurdun mekteplerinde we döwlet edaralarynda üzerlik giň derejede we ýygyderli esasda tütödüldi. Azatlyň Liwapdaky habarçylarynyň aýtmagyna görä derman gapyrjagyndaky zerur serişdeleriň sanawyna buýan köküniň şiiretiniň goşulmagy goşmaça çykdyjylary talap edýär. Vilayatdaky dermanhanalarda şeýle siropyň bahasy häzir 30 we 40 manat aralygynda. Çuňlaşýan ykdysady krisiň çäginde ýurt ýylatynyň maddi ýagdaýy gün saýyn yaramazlaşýar. Häzir gyşyň sowuk howasynda köp çagada ýyly eşik we ayakkap ýok. Şeýle-de owy ýerlerinde köp çagalar birnäçe kilometr uzaklykda ýerleşýän mekteplere gatnap okumaly bolýarlar. Ýurtda koronawirusyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän Türkmenistanyň häkimetleri ýygyderli çäklendirmeleri güýçlendirýärler we ýylatdan ýyzly-ýyzyna täze talaplary girdiyarlar. Şu okuw ýylynyň başynda ýurdun mektep okuwçylarynda maska, ýot, rezin ellikler, antiseptik we oksalin maziýaly serişdelerden ibarat haýratyn derman gapyrjagynyň bolmagy talap edilipdi. Bu gapyrjak okuwçylaryň mektep formasynyň üstünden sağ tarapda götermeli ýörite halta salynmaly. Azatlyň habarçysynyň 11-nji ýanwarda aýtmagyna görä, Liwapdaky orta mekteplerde okuwçylardan talap edilen derman gapyrjagynyň bahasy häzir 300 manat töweregine ýetipdir. Mundan başga da koronavirus pandemiýasy döräli bäri Türkmenistanyň mektep okuwçylary we büdjet işgärleri dezinfeksiýa serişdeleri we otaglary üzerlik bilen tütetmek üçin pul tapşyrmagy borçly edildi. Prezident Berdimuhammedowyň pikiriçe üzerlik sadak we burçly unaş ýaly zatlar koronavirus ýaly ýokunç ketellere garşy göreşmäge kömek edip bilýär. Türkmenistan COVID-19 hadisalarynyň ýurtda düýpden ýokdugyny öňe sürmek bilen birlikde özüni bu kesel bar ýaly alyp barýar. Koronawirusyň alamatlary bilen ýüze çykan keselçiligiň güýçli ýaýbanlanýan we ölüm derejesiniň ýokurlanýan döwründe ýylatdan maskalaryň giňden dakylmagy, distansiýa saklanmagy talap edilýär we hereket çäklendirmeleri ýerdilýär. Döwlet işgärleri öz hasabyna koronawirus testlerinden geçmeli bolýarlar we keselçilik töwekkülçiligi bolan raýatlaryň koronawirusa garşy vaksina edilmegi üçin sanawlar düzülýär. Marynyň ýaşaýjylary döwlet dukanlaryna çöregiň kepilnama esasyna satylmagyndan hemde bu kepilnamany almak üçin özleriniň ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklaryndan şikayet edýärler. Mary vilayatynyň döwlet dukanlaryna çörek 12-nji ýanwarda kepilnama esasyna satyldy. Her hojulugyň adam sany baradaky bu kepilnamany ýaşaýyş jaý müdürligi berýär. Müdürlik kepilnama üçin adamlardan gaz, elektrik, togy we suw tölegleriniň geçirilenligi barada kwitansiýa talap edýär. Gaz, suw we tog edaralarynyň bu kepilnamany almak üçin ýaşaýyş jaý müdürliginden raýatyň ýazgyda duran salgysy barada kepilnama getirmeli. Azatlyk radiosynyň habarçysy adamlaryň ýüzbe-ýüz galan resminama kynçylyklary we çörek aladalary barada 12-nji ýanwarda Mardan habar berdi. Şu günler Marynyň ýaşaýjylary döwlet dukanlarynyň ýaşaýyş jaý müdürlikleriniň tog, gaz we suw üçinçilik edaralarynyň arasyna gatnap ýadaýar.
Ýöne döwlet dukanlaryndan çörek satyn aljak bolsaň başga çäre ýok. Çörek üçin kepilname gerek. Kepilname üçin kwitansiýa zerur. Kwitansiýa üçin para bermeli. Bu aralykda döwlet mediýasy ýurtda hyzmatlaryň elektron ulgama geçirilýändigini öňe sürýär. Azatlygyň habarçysyna görä 12-nji ýanwarda Mary welaýatynyň döwlet dukanlarynyň öňüne daň bilen nowata garaşýan adamlara çörek satylmandyr. Dukan çörek üçin adamlardan hojalykdaky adam sany barada öý müdürlüginden kepilname getirmegi talap edipdir. Biz spravkany ertir getirer, ýöne şu gün çörek satyň. Biz daňdan 3.30-dan bäri dukanyň öňüne çöregi garaşdyk diýip bir dukanyň öňüne çörek nowatyna garaşýan adamlar dukan satyjysyna ýüzlenýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä bu döwlet dukany ýerden sagat 9-da açyldy. Nowatlara garaşan adamlar sýşenbe güni bir näçe dukanyna çörekden başga önümiň satylmagyny aýtdylar. Çörek almak üçin spravka näme gerek diýip adamlar öz aralaryna birek-birege sorag berdi. Adamlar gaty gynany diýip bir ýaşaýjy aýtdy. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä ýaşaýyş müdürliklerinden her hojalykdaky adam sany barada kepilname almak aňsat däl. Onun üçin birinjilik bilen maşgalanyň ählakdalarynyň pasportyny we ýaş çağlaryň doglu şakynak şahadatnamalaryny eltmeli. İkincilik bilen maşgalada pasport ýaşyna ýeten adamlaryň ählisi ýaşaýyş müdürligine barmaly. Bu şertler berja edilen ýagdaýynda da kepilname aljagyň gumana sebäbi marada öý müdürliginiň içinde we daşyna uly nowatlar döreýär. Adam gaty känni bir ýaşaýjy aýtdy. Üstüne dowam edýän pandemiýanyň fonunda nowata garaşýan adamlar birek-biregiň arasyna sosial aralygy saklamaýar. Habarçynyň sözlerine görä ýerden 8-de nowata durup 11:30 töwereklerine nowaty ýeten adamlaryň arasyna kepilname alyp bilmän ýyllaryna dolanan adamlar bar. Sebäbi ýaşaýyş müdürligi hojalykdaky adam sany barada kepilname üçin adamlardan elektrik, gaz we suw tölegleriniň dolu geçirilenligi barada başga bir kepilname talap edýär. Bu adamlaryň döwlet dukanlaryna çörek satyn almak üçin ýerine ýetirmeli işleriniň ikinji tapgyry. Adamlaryň gahary gelýär. Näme gerekdigini bir gedekde aýtsaňyz bolmaýarmy? Her gedek gatnadyp durmadýaly diýişip öý müdürliginden çykyp gaýdýarlar diýip bir ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Ýaşaýyş müdürliginden kepilname almak üçin şygyp puja çykan adamlar tok, gaz we suw tölegleriniň geçirilenligi barada hat almak üçin öpçünçülük edaralaryna aýlanmaly bolýarlar. Bu döwlet dukanlaryndan çörek satyn almak üçin adamlaryň ýerine ýetirmeli işleriniň üçüncü tapgyry. Ýöne bu hem aňsat däl, entek ýygy bar. Habarçynyň maglumatlaryna görä ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklar sebäpli adamlar tok, gaz we suw üçin aýlyk töleglerini geçirmekde agyr kynçylyklara sebäp bolýarlar. Türkmenistan elektrik energiýasi, agyz suw we gaz öpçünçüligi 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap dolu tölegli görnüşe geçirildi. Garaşdyrlygyň ilkinji ýyllaryndan başlap ýylat bu hyzmatlar bilen mugut öpçün edilýärdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertde döş bolan bir marly ýaşaýjy bu hyzmatlary degişli bergisini ýapmak üçin özüniň 2000 manat kardalanyny habar berdi. Ýöne adamlar suw, gaz we tok tölegleriniň dolu geçirilenligi barada tasdiqatyny da 100 euro alyp bilmeýär. Şuň agyz suwa töleg geçirip oňa degişli bergisiniň ýokdugy barada Mary agyz suw edarasyndan kepilname almakçy bolan bir ýaşaýjynyň gurrun bermegine görä bu kepilname üçin ilki ýaşaýan ýerinden spravka getirmegi talap edýärler. Raýatyň ýaşaýan sargysy baradaky guwahat şäher ýerlerine ýaşaýyş müdürliklerinden owa ýerlerine geňeşliklerden berilýär. Raýatlar aýlanyp öwürlüp ýene ýaşaýyş müdürligine barmaly bolýar. Men ýaşaýan ýerimden kepilname almak üçin sizden ýagny agyz suw öpçünçülük edarasyndan suw üçin bergimiň ýokdugy barada kepilname almaly diýip marly ýaşaýjy işgärlere ýagdaýyny düşündirmäge synanypdyr. Olar bolsa tersine raýatyň suw üçin bergisiniň ýokdugy barada kepilname bermek üçin onun ýaşaýan ýerinden kepilname talap edýär. Gysga çaýdylaryna Türkmenistanda ýaşaýan ýerinden kepilname almak üçin ýaşaýan ýerinden kepilname talap edilýär. Maňa ýaşaýan ýerinden kepilname getirdiýip şol özüniň küýün tutup durdy diýip ýerli ýaşaýjy Agustus edarasynyň işgäriniň kejirligi barada gurrun berdi. Ahir soň dokumentiň arasyna 10 manat salyp uzatdym. Ol bolsa onyňa az bolýar diýip niýetini gizläwem durmady. Soňra men 20 manat salyp berdim diýip ýerli ýaşaýjy öz başdan geçirmelerini gurrun berdi. Ol tok, gaz we suw tölegleriniň geçirilenligi barada kepilname almak üçin degişli edaralaryň her haýsyna azyndan 20 manatdan paýlamaly bolýandygyny, iň soňunda ýaşaýyş müdürliginden kepilname almak üçin
30-40 manat para vermeli bolýanyny gurrun berdi. Adamlarda ozalan pul ýok, zordan bergisini yapan soňam daşyndan para vermek üçin 150-200 manat çykdy jetmeli bolýarlar diýip yerli ýaşaýjy sözüne goşdy. Ýatlasak hökümet resmiýetleri ýurtda döwlet adam üçindir diýen şygaryň durmuşa geçirilýändigini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň bu maglumatlar boýunça Mary welaýatynyň häkimliginden kommentariýa almak synaşygy netije bermedi. Şu günleri fara ve etrafına döwlet we hususy eýetçilikdäki edara kärhanalardan, şol sany bilim saglyk pudugynyň işgärlerinden hem de harbylardan 2021-nji ýylyň nyşanyny we prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň täze portretlerini satyn almak üçin 50 manatdan pul ýygnalýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 12-nji ýanwarda habar berdi. Türkmenistany her ýyly täze şygar bilen garşylamak däp boldy. 2021-nji ýyl ýurtda prezident Berdimuhammedowyň teklifi bilen Türkmenistan parahatçylygyň we ananyşmagyň watana atlandyryldy. Munyň bilen birlikde resmi maglumatlara görä Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy Türkmenistanyň teklifi boýunça bu ýyly halkara parahatçylyk we ananyşmak ýyly atlandyrmak barada kararnama kabul etdi. Bu kararyň türkmen halkynyň gündelik durmuşyna etjek oňyn täsirini hämälim galýar. Şeýle-de häkimetler Farabda öňüm öndürüjilerden täze ýylyň nyşanynyň ýurtda öndürilýän önümleriň gabyna ýerleşdirilmegini talap edýär. Azatlygyň habarçysynyň maglumatlaryna görä Farab etrawynyň 1-nji, 2-nji, 3-nji, 4-nji we 6-njy mekteplerine täze ýylyň şygary ýazylan nyşanlar hemde prezidentiň täze portretleri ähli synyp otaglaryna eýýäm asyldy. Medisina nokotlary hem duşunmy gününden giýjäge alman täze nyşany we prezidentiň portretlerini satyn almaga borçly edildi diýip bir medisina işgäri anonim şertde Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Farabyň büdjet işgärleri her ýyl täze ýylyň şygary ýazylan nyşanlary hemde prezidentiň kevşirlenen täze portretlerini satyn almagyň özlerine agram salýanyny aýdýarlar. Bu talaplar az mukdarda aýlyk alýan büdjetçilere kyn bolýar diýip bir büdjet işgäri gurrun berdi. Etrap mugallimleri prezident portretleriniň gapdalynyň goşmaça edilýän talaplar barada maglumat berdiler. Farab etrawynyň 10-njy orta mektebiniň bir mugallymynyň sözlerine görä, mektepde her portret çalyşylanyna 3 metr 2 metr ölçegde türkmen halysy satyn alınýar. Köne hallary direktorlar öýlerine äkidip düşýär diýip habarçy bilen anonim şertde gurrundaş bolan Farably mugallim aýtdy. Köne portretler zirzibile halylar ýolbaşçylaryň öýlerine gidýär diýip ol sözüne goşdy. Türkmenistana geçen 2020-nji ýyl Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýyly atlandyryldy. Täze şygaryň kabul edilmeginiň ýygyany ýurt boýunça şol bir talaplar täze şygaryň nyşanyny hemde prezident portretlerini çalyşmak işleri ýola goýuldy. Şol bir wagtyň özünde yerli önüm öndürüjiler öndürýän önümleriniň gabyna ýylyň nyşanyny ýerleşdirdiler. Galbertede Türkmenistany dürli maksatlar üçin şol sany paýta ýygymy, gowaça çürtümi, velosiped satyn almak, tebigat toramak ýaly maksatlar üçin dilden görkezme esasyna büdjet işgärlerinden ýygyderli pul ýygnalýar. Bu aralykda ýurdun resmi media serişdelerine şol sany gazet, jurnallarda we televizion kanallarda täze ýylyň nyşany ýygyderli okuyjylaryň we tomoşaçylaryň dikkatyna ýetirilýär. Nyşana yer şary bilen ak kepleri ýerleşdirilipdir. Yer şarynyň ýüzüne Türkmenistanyň hemde BMG-nyň baýdaklary ýolaryň arasyna derek agagyna çalym edýän bir agaç baýdaklaryň ýokarsyna Türkmenistanyň kartasy ýerleşdirilipdir. Kepleri parahatçylygyň simwoli, ýöne nyşanyň beýleki bezegleri we olaryň aňladýan hakyky manylary barada giňişleýin maglumat berilmeýär. Täze ýylyň öňýany döwlet telewizioniýasynyň çykyşyna prezident Berdimuhammedow bu ýylyň parahatçylyk we ananyşmak ýyly yglan edilendigini bellemek bilen bir hatarda 2020-nji ýylyň günnäger müşünamasyna görä sygyr ýylydygyny, onuň bolsa türkmeniň eý görýän malynyň biridigini, sygyr ýylynyň bereketli ýyl hasaplanýanyny aýdyp halka umyt berdi.